Fenerbahçe kanalından hemmenize ulokan salam. Bundan öyle bu kanalda bize futbol seyircilerinin hikayelerini size getirmekçi. Bugün kısamızda olsa Ronaldinho hikayesini size getireceğiz. Ronaldo da Moreira. Bizim tanıyan adamız bilen Ronaldinho 1980 yılın 20 martında Brezilya'nın Port şehri olan Porto Alegre'de neden bolýar. Ronaldinho aslında var lakam. Lakamına gelmeyen kek gelin ilk çağlık yıllarından başlayalım. Brezilyan köp meşhur oyuncuları ýaly Olimpik karaca maşgaladan gelýär. Yaşlığında futbolist olan kakası Joao o yıllarda Porto Svar şkolu işleýärdi. İçinde şeýle bir futbol sevgisi bady welin. Boş wagtlaryna da şäherin komandasy olan Grêmio'da garawul bolup işleýärdi. Şeýlelik bilen hem maşgala ýagdaýyny olanlarmana hem Grêmio'nyň oýunlaryny görmäge çalışýardy. Maşgalan iki oğlu olan Roberto ve Ronaldo da futbol oýnama howasy bu sebäp bolýar. Ýagny kakadan ogly. Innolara hemişe ýoldaşlyk eden, nähil oýnamalygyny her pyrsatda dile getiren kakalary bardy. Dogany Roberto 10 ýaşly we o wagtlar maşgalan ýekete umydydy. Roberto 18 ýaşyna gelende Grêmio'da oýnamany başlady. Üstüne ulur yük bardy. Maşgalany bu karaçylykdan çykarmak. Emma oňlarda Ronaldinho'nyň durmuşyny ýetgeçek bir waka bolýar. Günnelik etýän zady bolan aşama çenli top oýnap we ýögelenne öýde adamlaryň kändigini görüp Roberto'ň da olan gününe ýetişen dällerini öýtýär. Elmadama gülýän ejesiniň gözlerine ýaşlar bar. Dogany Roberto Ronaldinho'ny gujaklap ýeke galyp biljekleri ýere gitýär. Ağzına şu sözler. Helakçılık kollu kakamız gitti. O yaşdaki çağın düşünmekte kıyınçılık çekecek dağıtıdı bu. Ronaldinho da şeyle düşünüptür. Gitti mi? Nire gitti? Haçan gelya? İzine gelmeceğini bilmek bir näçe ilim allı diye. Käbir adamlar giç, käbirleri yaşınlar iýril olup başlaya. Bular yaşan zatlarımız esasında bolýar. Ronaldinho da heniz 10 ýaşyna watul olypdy. Hem de durmuşynyň ortasyna futbol topuny goýjak şekilde. Inni futbol oň üçin hemme zatdy. Haçanla topu her aýagym alanymda, kakam ýanymda diýär Ronaldinho. Top aýagyma gelende erkin we şat. Bu duýguny ýaşap başlanyňyzda töwereňizdäki adamlar bilenem paýlaşmak isleýäňiz. Men pikirimçe Ronaldinho'nyň magiýasy şo. Oyundan şeýle bir keyip alýady welin. Mudama gülen ýüzü bilen töweregine şatlyk paýlaýady. Käbir adamlar näme üçin hemişe gülýän diýe. Düşünen oklar näme üçin agresif bolaýyn. Futbol bir şow we adamlara şatlyk paýlamak. Meňim işim muny ýaýratmak. Ronaldinho olýardy. Çağalygyna idol bolan doganyň ýydynyň gitdi we Grêmio'nyň dublyna girdi. Trenirovkalardan soň ýadamak bilmeýän etim bombam bilen top oýnýadym diýe. Belki de dribbling talantymy şoň saýasynda öwrendim. 14 ýaşyna gelende 94 dünýä çempionatyny telewizordan görmäne şansy boldy. Finalda Braziliýanyň italyanlary penaltidan Bajia'nyň penaltiýini salyp bilmedi oýny. Oňun üçinli ýöne futbolist bolmak niýeti bardy. Oňundan soňra dünýä çempionu bolmak. Dogany Roberto'ň işleri hiç uğruna giden okdy. Travmalar kariyerasyny söndürüpdi ve Grêmio'dan Şwitsariýanyň Sion komandasyna gitdi. Dowamyna da ýokary derejeli futbolist bolup bilmedi. Emma jesi Tarnada ýaly hilýärdi. Aslynda köp zat Ronaldinho'nyň bir oýunyna 23 gol salmak bilen başlady we ýygy da ýüpüň uçy ýaly geldi. 97'de U17 Dünya Çempionatynyň ýyldyzy boldy. 98'de Grêmio'nyň A komandasyna, 99'yň iýunyna bolsa Braziliýanyň zbornasyna birinji oýuna çykdy we 2 assist bilen haýran galyrdy. Eleliň şu lakama o wagtlar zbornda 2 Ronaldo bardy. Bir fenomen Ronaldo, 2 Ronaldinho Gaucho, ýagny kiçi gülük Ronaldo. Futbol dünýäsinde ýyz galyrjak täze ady bilen
özüne täze maksatlar goýup başlady. Oňa maksady köp brazilçiler ýaly Ýewropada özüni görkezmekdi. Gremia doýnan 3 ýylyna 145 oýunna 72 gol salypdy we şo ýyl Fransiýanyň PSG klubyna 5 milyon euro garşylygyna transfer bolupdy. Inçeden uzun saç stili bilen Parijda 2 ýyl oýnady. O wagtlar PSG Fransiýa ligasynyň iň güýçli komandasy däldi. Muň sebäbi klubyň prezidentiniň şu wagtky ýaly Petrolesi dälligi. Ronaldinho berdi hiç kubok almasa da komandan ýyldydy. Birinji sezonuna 39 oýunna 13 gol 7 assist bilen oýnady. Bu hijim erwet statistika däldi. 2002 Dünya Çempionaty gelip ýetdi. 2002 Dünya Çempionatyny görenler arkaýyn Braziliýan sastawyny ýatdan bilýändir. Ronaldinho o komandan ýüregidi. Hatta Ronaldinho Angliýa ştrafnoýdan salan goly hemmämiziň ýadymyzda. Çempionat boýunça öňüne gelenleri ýeke-ýeke geçen Braziliýa çempion. Ronaldinhoň bahasy bolsa 5-6 esse galypdy. Çempionatdaky öwgüleriň köpsini Ronaldo Rivaldo alsa da Ronaldinho futbol dünýäsiniň vitrinasynaky iň gowy önümdi. Ronaldinhoň çağalaryň köçede top oýnanyna meňzemäne synaşdygy. Ejebe kakalarından formasyny almasyny isledigi oýunçy bolupdy. Oýnan reklamasyna YouTube'da 1 milyondan kän görülen birinji videoda. Uje şolom Ronaldinho nähil derejä gelenligini aňlatýam kadiýan. Elbetde bu ýagdaýdan soň Parijde uzak wagt galmajagy bellidi. PSG doýnan ikinji sezonuna 37 oýundan 12 gol 10 assist bilen dünya grantlarynyň radaryna girmäni başardy. O ýyl Real Madridden çempionatda 20 kaçka ýyza alan Barcelona belki de taryhynyň iň erwet sezonyny ýaşadylar. Komandaň başyna Frank Rijkaard getirildi. Gelip gelmänke Riquelme ve Frank de Boer ýaly ýyldızlar satdylar. Yerlerine Quaresma, Marquez, Van Bronckhorst ýaly ýyldızlar getirdiler. Ýöne bulan hiçdim Barcelona üçin yeterli däldi. Sebäp garşyda Real Madrid'iň legendarny komandasynyň bolmasy. Los Galacticos. Barcelona hakyky lider. Barcelona standartyny ýokary çekjek oýunçy gerekdi. Bu sebäpden 2003-nji ýylyň tomysyna 30 milyon euro garşylygyna transfer bolan Ronaldinho 5 ýyllyk kontraktda gol çekdi. 2000-nji ýyllaň başynda Real Madrid dünýä futbolunyň iň güýçli klublarynyň biridir. Belki de iň güýçlisi. Hatta Barcelonadan 2 esse köp La Liga çempionlugy bardy. Ronaldinhoň birinji sezonuna Barcelona'nın çempion bolmasy gaty kynny. Muň sebäbi täze komandaň başyna gelen Rijkaardyň öz oýun filosofiýasyny oýnatmaga synaşmasy we Ronaldinho'dan islenen odan oýun. Barcelona birinji sezon hiç ýyl kubok almady we ligany ikinji tamamladylar. Oýnalan futbol hemme kişini umytlandyrýardy we belki de indiki sezonyň iň favorit komandasydy. Ertesi ýyl Samuel Eto'o, Ludovic Joly, Deco ve Dublin yetişen Valdes, Xavi, Iniesta, Thiago Motta ýaly oýunçylar bilen täze sastaw kuruldy. 2004-2005 sezonuna Ronaldinho ýyldızlykdan çykyp dünýäň iň gowy oýunçysyna dogry ilerlediği ýyly. Futbol elbetde komanda oýun. Ýöne Ronaldinhoň oýnan oýny beýleki 10 oýunçy agaranyňda şeýle bir tapawutly debelin Barcelona'nı halamasaňyzam oň üçin telewizoryň öňüne oturardyňyz. Ronaldinho karýerasyna Ballon d'Or, dünýä çempiony, La Liga we birnäçe kuboklar kazanan biri. Emma oňa görä iň buýsanýan zady Barcelona'ny öz stili bilen ýetmesi. Barcelona o ýyllardan soň topu özünde tutup akıcı futbol oynanır. Ronaldinho bu filosofiya bağlı bolup komandaň oýun stilini bozman pasa garaşy we topu alyndan soň
triyoklarını sol stili bilen erkin bir şekilde görýänleri özüne hayran galdyrýardy. Top ayağından almak mümkün değildi. Ayakları, bili, bedennäki her bir yeri topun üstündäki inanılmaz kontrolüne kömek etmäne çalışýan ýaly. Ve elbette iň ulayra tynlygy cool görünjek bolman, ýyldız oýunçy karakterine girmän, oyundan lezzet almak ve öz aýdyşy ýaly şatlyk baýlamak. Deňsiz, taýsız. Katalonlar o ýyldyňa göze ýakymly oýun oýnamadylar. Eýsem favorit ýagdaýa geldiler. Camp Nou'da oynanan El Clasico'dan 3-0 tutup sezonu 84 açko bilen çempion dyndylar. La Liga'da isleýän alsalaram Çempionlar Ligasynda Mourinho'ň Chelsea'syny geçip bilmediler. Ronaldinho elinde var netse de bu turnirde ýoluna dowam edip bilmedi. Hatta Peter Cech atýan bu olay ýadyňyzda bolsa gerek. Sezonyň soňunda karierasynda birinji gezek Ballon d'Or bayragyny aldy ve FIFA tarapyndan ýylyň oýunçysy saýlandy. Ronaldinho 2005-2006 sezonuna başga lewallady. Öňüne çykan kim ma bolsa ýeňmek, iň gowsudygyny subut etmek, belkem hemme kişi kabul etdirmek üçin oýnaýan ýalydy. La Liga'da oynanan 29 oyununu 17 gol, 18 asist bilen kariyerasynyň iň gowy ýylyny geçirdi ve üst-üste ikinji gezek La Liga çempionu boldy. Diňe bu bilen ýetinmedi. İspaniýada soň akşyny ýetgetdi. Santiago Bernabéu'da 3-0 oyunlarında şow görkezip Real Madridlilere şu hakykatdy kabul etdirdi. Ronaldinho Barcelona başlady. Çempionlar Ligasynda bolsa, bu 16-da ýene Chelsea bilen oynan Barcelona bu gezek gülen tarapdy. 1-4-de Benfica'ny, polfinalda Milany geçen Barça, finalda Unreal Arsenal'a garşydaş boldy. 17-nji minutda Ronaldinho'ň pasyna Lehmanyň Eto'ny ýykmasy bilen oýundan çykarlypdy. 10 kişi galan Arsenal Sol Campbell bilen 37-nji minutda öňe geçdi de 76-da Samuel Eto'ň 81-de belli etdiğin gollary bilen Ýewropaň iň prestijli kubogy Barcelona'nın ellerine de. Ronaldinho bolsa şo sezon oynan 43 oyununda 26 gol, 24 asist bilen karollygyny ýylan etdi. Ballon d'Or bayragynyň soňky ýesi bolan Ronaldinho 2006 dünýä çempionatynda La Liga we Çempionlar Ligasyndan soň gözü dünýä çempionlugyna. Elbette Braziliýa zbornusy 2002-däki ýaly formda däldi. Rivaldo ýok, Carlos 33, Cafu 36 ýaşyndady. Fenomen Ronaldo'ň travmalardan soň kil alyp başlan wagtlary. Bu sebäpden gözler Ronaldinho'dady. Bu komandany süýremesini isleýärdiler. Edil Barcelona'daky ýaly. Hawa 2002-däki ýaly idealny komanda däldiler. Yine de 4 oyun tutup 1-4'e gelmeni başardılar. Hemme zat gül ýalydy. Haçanna garşysyna Fransiýa gelýänçe. Thierry Henryň 57-nji minutda salan ýeketäk golu bilen Braziliýa öýüne aýdypdy. Ronaldinho bolsa soňky dünýä çempionatydy. Şowsuzlyk bilen utaran dünýä çempionatyndan soň Ronaldinhoň öňünde uly şans bardy we iň gowy şekilde dowlandy. 21 gol bilen kariyerasynyň pikyndady. Emma adamlar siziň iň gowstugyny bilenne talaplarym artýar. 2006-2007 sezonuna Çempionlar Ligasynda 16-da Liverpool'a utulandan soň La Liga'ny Real Madrid'e berdiler. Barcelona'da soňky ýyly bolan 2007-2008 sezonu geçen ýyla garanyňda hiç tapawutly däldi. Üstesine 3,5 ay travma galandan soň Messi'niň rolüniň artmasy bilen Barcelona'daky soňky günlerini geçirýärdi. Barcelona karierasy oň üçin düşdi. Oýanyňyzda gynanyp täzeden ýatsam, düşüm dowam edermi diýäjeňiz görnüşdenni. Bu hiç açan dowam etmezdi. O düş dynypdy.
Ronaldinho 2008-nji ýylyň Thomson'a 24 milyon euro garşylygyna Milana transfer boldy. Karýerasyny täzeden janlandyrmak üçin iň ideal ýerdi belki de. Futbol dünýäsinde baý taryhy bolan, bir ýylyň Çempionlar Ligasyny alan komandady. Trenerleri Carlo Ancelotti'di. Ýöne Milan o wagtlar biraz problemlirak komandady. Kaka'dan galanynyň döwri geçipdi, ýa-da käbirleri o döwre gelmänli. Ve elbette Ronaldinho da olardan biri. Öňküsi ýaly däl görnüp durdy. Üstesine de futbol dünýäsini Ronaldo ve Messi ýaly täzatlar eýlep başlapdy. Yine de men üçin 2,5 ýyllyk Milan karýerasy o diýeni erwet däl. Sebäp diýseň, travmalardan soň öňküsi ýalçalyk däldi. Üstesine de Serie A dribling üçin gidiljek iň soňky ýer. Ronaldinho Milanda oynan döwründe Barcelona'da kän ulanmady. Ýa-da ulanmana hiç gerek duýmady skillslaryny sergiläp başlady. Atletico satlygy gidip yerine ajaýyp pas satlygy gelipdi. Inner organizator we komanda oýunçudy. Ýöne bu çempion bolmak üçin ýeterli däldi. Milan güýjüni ýitirýärdi. Sezon soňunda Ancelotti kowuldy. Kaka Real Madrid'e gitti. 2009-2010 sezonuna Kaka'nın gitmesi bilen Ronaldinho Barcelona ünlerine oyunu sergiläp başladı. Serie A'da oynan 36 oyununu 12 gol, 18 asist bilen Milan'ı ikincilige çenli getirip bildi. Ýöne yine kubuk yoktu. Üstesine de 2010 Dünya Çempionatyna Braziliýanyň zbornusyna alınman soň Ronaldinho soň gelip başlapdy. Futbol oynama höwesini ýitiripdi. Zlatan bilen Rabinha'nyň gelmesi bilen Milan karýerasynyň soňuna gelipdi. 2011-nji ýylyň ýşynda Heniz 30 ýaşynda batdy. 3 milyon euro garşylygyna Flamengo'ga gitmeli boldy. Ondan soňra Ronaldinho'ň fanlary üçin biraz gynançly. 2015-nji ýyla çenli professional karýerasyna dowam etdi. Braziliýada 3 aýry klubda oynady. Hatta Meksika ligasyna dam görnük gaýtdy. Ronaldinho üçin futbol diýinipdi. Biziň hassa ýüregimiz agyrdan zatlaryň biri de geçen aýlarda Ronaldinho'nyň naloklaryny төлep bilmän Venezuela gaçanlygy ve tutulup bu günlerini tutsaxanada geçirmesi. Ösüşler ve peselişler elbette hemmämiziň durmuşynda bar. Ronaldinho'nyň ösüşi gata çaltdy. Emma düşüşü onu seýen hemme kişi üçin ýuwaş we gynançly prosesdi. Men üçin Ronaldinho bir gezek Nirvana'ny görenden soň içe gysyp 10 ýalam gowy boljak däl diýen ýaly. Ronaldinho bu dünýä bir maksat üçin uradylan ýalydy. Adamlara futbolu söýdirmek. İşini şeýle bir gowy ýerine ýetirdi welin. Nähil halla bolsa da futbolu hiç taşlamadyk ýaly. Bize bu oýny söýdireniň üçin köp sag bol. Elastika. Dostlar, bugün bölümimiziň soňuna geldik. Eger videoň halan bolsaňyz, like koýmagy we kanala abone bolmagy unutmaň. Indiki bölümlerde de kimge kaýasyny görmek isleýän bolsaňyz, hökman kommentariýalara ýazyň. Onda näme? Indiki bölümde görüşýänçek. Sag bolun.